Aziz we hurmatly dostlar grupy Salam aleýkum we rahmetullahi we berekatuh şu hazir görýorin jenaby Haşim Welizada bilen Hajy Enwer Rahimi Mawyny Ijtimaýy Türkmenler Milli Hereketi teşrif getiripdirler köpden köp hoş geldiňiz Türkmenler Milli Hereketinden Mazar Şerifde ki Kemal Güneş muny öz asaratyna alyp otyr Milletiň pulunyň arkasyndan palany han bolup ýör. Şol Türkmenler Milli Hereketinden maňa iki sany eks geldi. Jenaby Mawun saýyp, men size seslenýorun. Şul eksde şişe döwlen. Şul bolsam Türkmenler Milli Hereketiniň şişesi. Şu näme üçin döwüldi? Şuny bir açyklama berseňiz. Men ýokarky seslerimde hem aýdyp ötdüm, düýn, öňki gün başga gepleri hemmejini kapatýorys eziz dostlar. Bu gyz doganymyz üçin hem gepleri kapatýorys. Başga hereketler üçin hem. Men bir penje şul Mawin saýyp içtimaýy Hajy Enwer Rahimi bilen bir penje alyşaýyn. We ýa hem söhbetleşeýin. Şuny bir açyklamasyny istäýin diýdim. Sizler gulak asyp duruňlar, men Mawin saýyp bilen şuny bir açyklama, orta geler ýanak bir hereketini gurşaýyn. Men şuň üstünde perişan men. Şu türkmenler milli hereketiniň öýi owal huda düýüm mana şul bende fakyryň sawty sadasy bilen orta geldi we şul öý hem derbedeli meniň pulum Türkiýedäki ýaşulularym alyp berdi Allah razy bolsun. Ol mowzuny lazym bolsa açyklap bererin. Geliň aýdyp beräýin. Kaziýa beýle boldy ki, meniň Türkiýede bir mukdar pulum algym bardy, 21 müň dollar takryban. Soň Türkmenler Milli Hereketini orta getirdik. Bu ýaşulularymyz muňa ýardam berjek boldy. Şol meniň pulum ki elime geljekdi. Janym mukabylym mäkäm tutdy ki, wagty ki Mukurýasanyň işi üçin sizler pul jemläp berýorsiňiz, weli bul kaziýa ki Mukurýasa bilen palanynyň ortasynda bar, muny hel ediň diýdiler. Eziz ýaşulularym maňa aýtdy ki, Mukurýasa, Kary saýyp, General saýyp, men bizler dermejmu moýsepitler bolup, seniň 21 müň dalaryňa bir dua berjek diýdiler. Biz aýtdyk, jam galdyk, indi bul närakam hesap. Hop, bär surat, men aýtdym, ýaşulularyň duasyny dünýäniň altynynyň mukabylyna bermerin diýdim. Eziz ýaşulularym meni eşidip görer, bilýor. Şonda bolan pillesinde 21 müň dalar meň elime geljek bolup toktan pille, bu ýaşulular böküp orta geldi we ýa hem şol janym mukabylym ýaşululara waka ýüz tutdy. Men bu 21 müň dalary 4 müň dalara Allahu Ekber diýdim. Ýaşululara aýtdym ki, näme diýip aýtýarsyňyz? Ýaşulular aýtdy ki, 4 müň dalar saňa alyp berjek, başga kapat diýdiler, bizler başgasyna dua berjek diýdi. Men aýtdym, baryň sizleriň aýdanyňyz seýis, sizleriň aýdanyňyzda geçibilmiyorum diýdim. Şul işi tamam edenden soň, ýaşulularyň duasyny alandan soň mana şul öýi maňa alyp berdiler. Elbetde bul öýi toplap alyp berdi. Merdinden jemläp alyp berdiler. Şunýany bir wezne, şunýany bir wezniň mukabylynda şunýany bir wezn goýup, bul ezizlerimiz şul meseläni orta getirdiler ki, hem hurma we hem sogap bolsun diýip. Şonda bolan bille mana şul Türkmenler Milli Hereketdiki General Güneş bille Sarat Arwati men istifasyny diliýorun, şul meniň pulumyň bedelinden gelen. Meniň pulumyň sebebinden gelen. Bedelinden diýmäýin, meniň pulumyň sebebinden gelen şul. Men eşitýorin ki General Güneş şöre barypdan mana şul şişe döwülmäniň sebebi kaýsy bir aýaly getiripdan zina etýo, onuňam oýnaşy gelipdany. Bul şişeleri döwüp, uly oýnaşyny çykaryp alyp gitýor. Bir keleşnikow bar eken, ony hem elinden alyp, şundan bir hadysa bolan. Meniň eşitmişim şular ýanak. Hajy Enwer jenaplary şul meseläni açyklap beriň. Şul şul meselede kança syhat bar? Arz-u hürmetler jemi ýaşulularyma, jemi türkmen milletime men şu hazir eden hyzmatymy we ýa hem bolan hereketleri açyklap berjmek istiýoryn. Eger General Güneş galatysy ýok bolsa gelsinde jogap bersin, der gaýry an Mawynyň agzyndan eşitsem hem sehat etýorin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Jemi milletimden haýyş etýorin ki şul grupda şundan başga mowzuny şikilde goýsun, men bir Mawun saýyp içtimaýy bilen bir bir tarapa çykaýyn. Ha sag salamat boluňlar. Geldik hasasy meseläniň üstüne. Bize şul şoranyň we sazymanyň mawinleriniň birisi ertir zeň urdy. Zeň urdy-da aýtdy, Hajy saýyp, Jirýandan habaryň bamy? diýdi. Ýok, dostum, Jirýandan habarym ýok diýdim. Ýok diýsem aýtdy, Hajy Halmämmediň ogly Isakbaý diýdi, öten agşam on bir beji gije diýdi. On bir beji gije diýdi, haýatdan aşyp diýdi, şol deftere gelip giripdir, şu defterde bir otagyň dereçesini urup duwupdyr, şondan içeri giripdir, baryp oturyp, meniň byrader mana palanymy alyp geldi, palan etýo diýip, alada edip, urşup, jenjallaşyp, We özüniň şo taýda goýan bir tüpeňçesi bardy, birem keleşnikowy bardy. Şol ikisinem alyp gidipdir diýip aýtdy. Ondan soň ana ol adamam men soň durup şol çun her gaýsy her zadyň özüniň wezipedaryndan soramaly. Başga zadyndan däl. Men durup Mali idarydan soradym, nä şu mali idaryýa marbut bolýo defter we paýradara marbut bolýo defter. Mali idary näme gürrüň şol diýsem, ol reýse aýdypdyr, reýsem ol adamy gysypdyr zeň urup, sen näme üçin muny derrew muňa ýetirýorsyň diýip. Men ondan daşarsyna goşulam ýok, mana şunçalyk gürrüňini bilýoryn, amma bir gün oturyp hemme gürrüň aýdyşylan pilläsinde biz aýdyşarys.